Ýa-ni ýakyna Balkan welaýatynyň Türkmenmä şäheriniň bilim we terbiýeçilik edaralaryna welaýat bilim bölüminden ýiberilen ýörüýte hünärmenler topory barlygy geçirdi. Ýöne yerli mugallymlaryň bir näçesi baş maksady Sebitiň orta mekdeplerine çağılary berilýän bilimiň hilini barlamagy gönükdirilmeli çäreleriň bilim puwdagyny kemçilikleriň üstüni ýaşyrmakdan başga bähbit getirmänini aýdýarlar. Geçirilen barlyklar mekdeplerde okuwçylara berilýän bilimiň hilini barlamagy gönükdirilmeli diýip bir mugallim Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Yerli magarif işgärlerine görä şäheriň orta mekdeplerine barlykçylar üçin her mekdepden 5.000 we 10.000 manat aralygyna dilden görkezme esasyna mugallimlerden pul toplandy. Barlykçylar geregini alandan soňra mekdeplerde okuwçylara berilýän bilimiň hiline ýokary baha berip gitdiler diýip yerli mugallim aýdýar. Azatlyk radiosy Balkan welaýatynyň orta mekdeplerine geçirilen soňky barlyklar boýunça welaýat bilim müdirliginden kommentariýa alyp bilmedi. Ýöne Balkanly mugallimlaryň bir näçesi Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde ýyly üzülmeýän köpçülikleriň çäreleriň hem de üznüksiz pul tutumlarynyň öýerlerini ýa-da aýdýarlar. Türkmenistanyň büdjet işgärleri şol sanly mugallimler döwlet guramaçylygyna geçirilen köpçülik çärelerine bayramçylyk dabaralarına mejburi gatnaşdyrylýar. Galy berse de mugallimler öýerleriniň mektepleri awatlamak işlerine goşunt goşmagy, döwlet ýeşiligindäki gazet jurnallary abuna ýazylmagy hem de prezidentiň portretlerini öz çykdyjylarynyň hasabyna çalışmagy mejbur edilýänliklerini aýdýarlar. Yerli magarif işgärleri mejburi çäreleriň hem de goşmaça çykdyjylaryň mugallimlaryň öz işine bolan ihlasy gaçyrýanyny aýdýarlar. Mugallimler döwletiň geçirýän biderek çärelerinden para hor emeldarlaryň barlyklarynyň ýadydy diýip soňky barlykçylar üçin pul çykarmagy mejbur bolan yerli mugallimlaryň biri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şeýle-de Balkanly mugallimler öýerleriniň zähmet haklarynyň bazar sebedine gawat gelmeýändigini, üstesine öýerleriniň türlü bahanalar bilen dilden görkezme esasyna pul ýonulýanyny aýdýarlar. Işden elleri sowan mugallimler mektebe baryp wagtlaryny geçirseler bolany diýip habarçynyň söhbetdeş aýdýar. Magarif işgärleri okuwçylara berilýän bilimiň hiliniň we derejesiniň ýyl-ýyldan pese gatýanyny aýdýarlar. 10-njy klas okuwçylaryň arasyna harp tanamayan okuwçylar bar. Himiýa, biologiýa, fizika we matematika ýaly çylşyrmaly predmetler asla bilmeýärler. Mekdeplerde ingliz we rus dilleri kadaly öwredilmeýär. 5-nji klas okuwçylar türkmen diliniň ýazyw kadalaryny bilmeýärler diýip magarif işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Soňky hepdelerde türkmen mektepleri häkimetleriň geçirýän dürli barlyk çäreleri bilen gün tertibine gelýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary täze okuw ýylynyň başlamagynyň ýyly sentýabryň 2-nji hepdesinde ýurdun orta mekteplerine häkimetleriň geçirýän telefon barlyklary barada habar berdiler. Häkimetler orta mekteplerde smartfon götürýän okuwçylaryň telefonlaryny barladylar. VPN ulanýan ulanjylary anykladylar. Mariniň mekteplerine geçirilen telefon barlyklarynyň ýyly mektep resmiýetleri ene atalar bilen ýygnak geçirip ahlak wagtlaryny güýçlendirdiler. Kanun goraýjy edaralaryň işgärleri mekteplerde telefon barlyklaryny geçirýän mahaly Balkanyň welaýat bilim bölüminiň hünärmenleri barlyk bahanasy bilen orta mekteplerden pul toplaýarlar. Bilim puwdagyna para aralaşan döwletde bilimli kadr taýýarlap bolmaýar diýip Balkanly bir magarif işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Dowam edýän täze okuw ýylynyň mekteplerde sapaklar pandemiýadan öňkü tertipde okudylýar. Maska talaby saklanýar.